Beriň bul. Glawwraç obhod geçýär diýdi kabinetlere, palatalara. Birinji palata girip dur, ol garry ýaşuly otyr eken ol. Näme bolýar ýaşuly, salam aleyküm diýdim. Ola indi gowulaşdy. Näme boldy? Operasiýa. Näme operasiýa? Gemroýa ýyrtdym. Seretýärlermi diýip. Hawa ýoda çalýarlar. Al şikaýadyň barmy diýip. Ýok, Hudaýa şükür. Bar ýaşuly diýip. Ikinji palata gelip dur, ol ýene bir ýaşuly otyr diýýär. Salam aleyküm agam, gowumy ýagdaýlar oba? Näme bolýar? Operasiýa. Näme operasiýa? Gemroýa ýyrtdym. Seretýärlermi diýip. Ýoda çalýarlar. Ar şikaýadyň barmy diýip. Ýok. Gidip barýar. Aý bor ýaşuly keseliň öýi ýyly bolmaz aýrylyp gider diýip. Üçünji palata giripdir ol ýaş oglan otyr diýýär. Palatinze bilen kellesi soralgy. Gowumy nim ýagdaýlaryň? Gowy. Näme diýipdir? Operasiýa diýip. Näme operasiýa? Anginama aýyrtdym diýip. Gowumy özi, seredýärlermi diýip. Hawa, ýoda çalýarlar diýipdir. Arşikaýadyň barmy diýipdir. Hawa diýipdir. Näme aýt diýipdir. Gaýrat et şu medsestralaryňa aýtsana maňa birinji çalsynlar-la diýip. Anam, söhbetjan geleni gülki satyr eken bu gün. Gaty ýürekli bolaýmasaň bu Juma milisiýaň toýunda anekdot aýdar ýalam däl. Anekdot aýtmaň özem howply. O Juma milisiýa eline furaşkasyny alyp çykyp mekdebiň burçundan yza gaýdypdyr ha. Kellesini elläp görüp, o furaşka galypdyr diýip bul eline. Gelip, alyş furaşkany al diýip. Aý bularyň çagalar Gözleýärler diýýärdi ojaýyp-ojaýyp. Ahyr Merdan göräýipdir-de, Kaka, papaň elinde diýipdir-de. Şeýdip, Onda bular näme gözleýär?